Türkiye Devletinde Türkmenistanlı raýatlaryň saklanýyşy we olaryň öz haklaryny talap edişleri barada maglumatlar. Bir näçe aýlap deportasiýa lagerlerinde oturup çykan Tuzla, Erzurum, Çankırı, İzmit ýaly ýerlerde saklanylyp, soňra biz bilen habarlaşan watandaşlarymyzyň hatlarydyr maglumatlary esasında insan haklary barada Türkmen Helsinki gazinasynyň migrantlaryň çekken horlugydyr azaplary, şeýle hem türkmenleriň öz haklaryny nähil talap edişi barada taýarlan materiallaryny siziň dikkatiňize ýetirýäris. Görrüňimiziň birinji bölüminde Tuzladyr Erzurum deportasiýa lagerindäki türkmen migrantlarynyň başdan geçiren agyr şertleri barada gurrun bermekçi. Howpsuzlyk şertleri sebäpli söhbetdeşimizi begenç diýip atlandyrýarys. Biz bilen habarlaşan beýleki söhbetdeşlerimizden begenciň aýdyn gurrunlarynyň tapawudy deportasiýa lagerindäki türkmenleriň öz haklaryny talap etmekde eden synanşyklary hakynda giňden aýdylýar. Men bir näçe aý Türkiýe döwletiniň Tuzla lagerinde boldum. Ol ýere düşmegimiň sebäbi talaba laýyk dokumentimiň ýoklugydyr. Metrobus drolgasynyň çykyşynda garajdan eşikli Türkiýe döwletiniň polisiýa işgärleri tarapyndan dokument barlygynda tutuldum. Şu ýerde Tuzla hakynda gysgaça aýdyp geçmek isleýän. Tutulan daşary ýurtlar raýatlar wagonlarda saklanylýar. Azyk üçünçiligi gaty pes. İýmitiň ýoklumy we hili pes derejededir. Gigiena şertleri pes we oňa gözekçilik etýän ýok. Hajathanalarda suw ýok. Ulu täretden soň arasalamak üçin baçokdan kurşka bilen suw alyp unitaza goýmaly. Her näçe goýulsa da batly suw bilen arasalanan ýaly bolanak. Hajathana hem adam ýaşaýan wagonyň içinde ýerleşdirilen. Netijede hajathananyň ýakymsyz ysy wagonyň içine ýaýraýar. Suwa düşmek üçin şertler asla ýok. Adamlar bit basýar. Bilşiňiz ýaly adamyň saçynda bolýan bit däl, eşik biti. Esasan hem içki giyimlerde bolýar. Elbetde, bu hadisalar gigiena şertleriniň pesligi zerarly ýüze çykýandyr. Lageri goragçy resmi işgärler saklanylýan daşary ýurtlulara edil agyr jenaýatda aýplanýan jenaýatkärlere sereden ýaly seredýärler. Tutulanlar hosarlary bilen görüşmäne şeýle şertler bar. Familiýasy bir bolmaly. Ýa-da aýaly bilen görüşmek üçin nikah hatyny görkezmeli. Beýleki ýagdaýlarda görüşmäne hiç hili mümkinçilik ýok. Duşuşyň möhleti 10-15 minut aralyk. Pul we egin eşik bermäne ruhsat berilýär. Emma azyk öňümleridir. Çilim geçirmäne hiç hili ruhsat berilmeýär. Şutaýda ünsüňizi çekmek isleýän zatym şeýlerek. Tuzlada her näçe şertler kyn bolsa da, Türkmenistanyň raýatlary gününe gaýyl. Elbetde, näme üçin beýle bolýar diýip sorap bilersiňiz. Sebäbi Türkmenistanda işsizlik, korrupsiýa ösmegi we başga da düýpli kemçilikleriň barlygy sebäpli öz dogduk mekanyna gidesi gelmeýär. Giden ýagdaýlarynda maşgaly eklemek mümkinçiliginden mahrum boljagyna göz ýetirýärler. Hatda Türkmenistanly raýatlaryň öz aralarynda bizi ýakynda ýurdumuza deport etmekleri mümkin diýilende, toba diýip, agzyňdan şemal alsyn, gowy niýet et, diýen ýaly jogaplar aýdylýar. Indi Erzurum deportasiýa merkezi hakynda. Erzurum geri gönderme lageri, ýagny deportasiýa merkezi 2 blokdan ibaret bolup, ýerzemin gaty hasaplamasak 4 gatly binadyr. Ýerzemin gat bilen birlikde 5 gatly binadyr. Diňe giriş gatda adam saklanylmaýar. Ol gatda naharhana, kitapxana, televizor otagy, dellekhana, kompýuter otagy bar. Şeýle hem Türkiýe döwletiniň medeniýeti bilen tanışdyrýan muzey şeklinde otag hem bar. Ady agzalan otaglardan diňe naharhana we kitapxana ulanylýar. Beýleki otaglar ulanylmaýar. Azyk üçünçilik hakynda söz açsak, edil öýde bişýän tagamça bolmasa da oňuşmasça däl. Aşaky 2 gatda ýuwunmak üçin gyzgyn suw bar. Ýokarky gatlarda gyzgyn suw ýok. Takminan 2 hepdede 15 adamy bir tübik diş pastasy berilýär. Diş şotkasyny özüň lageriň içinde ýerleşen dükandan satyn almaly. Şu ýerde sorak çykyp biler. Pulu bolmadyk adam näme etmeli diýip bilersiňiz. Pulu bolmadyklara bir toprakda kemale gelen watandaşymyz diýip, ýanynda pulu bar olan türkmenler kömek edýärler. Sabundyr şampun hem 15 günde bir gezek berilýär. Her adamy bir sany sabun, 10 adama bir sany şampun berilýär. Lageriň berýän zatlar ýetmedik ýagdaýynda kem zadyny dükandan satyn alyp özüň düzetmeli bolýarsyň.
Sakal almak üçin bir aýda bir sany stanok berilýär. Bir gezek ulanmak üçin niýetlenen stanok. Ýagny halk içinde adnarazowy diýip tanalýan stanokdur. Matraslar üçin örtük, ýagny prostin berilmeýär. Her hepdäniň duşanba güni hapa eşikleri ýumana tapşyryp bolýar. 6 adam üçin niýetlenen otagda 10 adamdan az bolan wagtyny görmedik. Hatda bir otagda 15-18 adam bolup galan wagtymyz hem az bolmady. Ýaşaýyş jaýyň içinde çilim çekmek ýa-da ýanynda götermek düýbinden gadagan. Diňe gezelence çykynda çilim çekmäne ruhsat berilýär. Deportasiýa merkezi çilim bilen hem üpçin etýärmi diýip soramagyňyz mümkin. Ýok, dükanyň öz puluňa özüň satyn alýarsyň we lager goraýjysyna bellik edip tawşyrýarsyň. Şol çilimden ertir irden gezelence çykanda 3 çilim, akşam ýatmazdan öňünçe hem bir sany çilim berilýär. Takminan may-iýun aýlarynda ýakynlaryň bilen telefonda görleşmek üçin hepdede 2 gün ruhsat berilýärdi. Elbetde giden bir jemaat üçin hepdede 2 gün ýeterlik däldi. Ýakynlary bilen habarlaşyp bilmedigi üçin üstesine erkinligi elinden alınan adam diýsen gaharly bolýar eken. Wagtyň geçmegi bilen Türkmenistanly raýatlaryň çenden aşy kän ýygnanmagy netijesinde lageri gorayan resmi goragçylara öz nägileligimizi görkezip başladyk. Şol nägileliklerin esasında hepdede 5 gün saat 10-dan 16 çenli telefonda görleşmek kuğunu kazandık. Bu Türkmen halkynyň agzy birliginiň netijesi diýip bolar elbetde. Deportasiýa merkezinde türkmenleriň bu gazanan üstünlüginden beýleki daşary ýurtly adamlar hem peýdalandylar. Öz gezeginde lageri gorayan resmi işgärler hem türkü dilli milletleriň wekillerine, ýagny türkmen, özbek, gazak, kyrgyz, Azerbeýjan milletiniň adamlaryny beýleki halklara seredende mülakatly özlerini alyp barýarlar. Her näçe mülakatly bolsalar da göç edarasynyň, ýagny migrasiýa gullugynyň işgärleri bilen hiç kime duşuşmany hukuk berilmeýär. Lagerde okturan ildeşlerimiziň aglawy bölegi, döwletimiz bizi gerekli bolan dokument bilen üpçin edende, biz beýle ýagdaýlara duçar bolmazdyk diýende, başga bir watandaşymyz, ýurdumyzda iş tapylyp, alan aýlygymyz maşgalamyzy eklemäne ýetse, asla gelmezdik bu ýerlere diýýärler. Şu sözlerden ugur alsak, maşgala eklemek üçin gelen watandaşlarymyzyň erkinlikden mahrum edilip, bitwasan otaglarda galyp, her hili kemsitmelere sezawar bolmagyny Türkmenistan hökümeti gerekli olan resmi lamalar bilen üpçin edip bilmeýänligi üçindir. Daşary ýurtda ýerleşen elçihanadyr konsulluklaryň öz işlerine soğuk sala seredýäni üçin esasy günäkärler bolup durýarlar.